Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadaňymyzyň doglan güni hemde Arkadaň şäheriniň 1 ýyllygy münasibetli ýurdumyzyň ähli kunjeklerini tutulan bayramçylyk çäreleri baý mazmuny hemde buýsonçy pursatlary öwrüldi. Halk dayanjy watan bagty Arkadaň diýen at bilen geçirilen bayramçylyk dawaralary ýokary ruh bilen geçenni. Başsadynlaryň, ustat aýdymçylaryň, çeper höwesçilerin, talip ýaşan hemde vilayatyň birleşen dörejilik toparlarynyň taýýarlanan edebi sahada çykyşlary hasam täsirli we joşgunly boldy. Şanly toýuň şanyna guralan bayramçylyk çärelerine şöhratly taryhymyzy, milli mirasymyzy hemde häzirki döwürde arkadaly Gahrman terdarymyzyň başçylygyna gadanylýan üstünlükleri şöhlendirýän aýdym sahada çykyşlar belenten ýanglandy. Ýanglanan aýdym sahalarda pähim paýhas ummaly magtumul Praga ýylynyň buýsonçy ösüşleri öz beýany tapdy. Ustad aýdymçylaryň, talip ýaşlaryň ýerine ýetiren aýdym sahallaryny garaşdyryp hemişelik bir tarap watanmyzyň, halkymyzy döwletli döwrana ýetiren türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadaňymyzyň hemde arkadaly Gahrman terdarymyzyň il ýurt dähwetli alyp barýan döwletli işleri wasp edildi. Belent joşguny ösenen toý dawaralary ýurdumyzyň ähli ýerlerinde dowam edip illeşlerimiziň ata watanymyza, esretli durmuşymyza bolan söýgü buýsonçlarynyň çäksizligini aýdyň suwd etdi. Bayramçylyk dawaralaryna gatnaşanlar türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadaňymyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman terdarymyza hoşallyk sözlerini aýtdylar.